Esenlikler yurttaşlar. Sağ otyňymy bu ýerdäki çykyşymda men geçen asaryň başynda geçen biziň jedidçilerimiz bardyr. Ýani arapça sözünden täzelikçi diýmek da. Şolar barda bir ýatlap geçmekçi, türkmen jedidçilerini. Esasanam Ştaýda Özbekistanda da jedidçi bolan, Kazakstanda, Allaşorda diýä. Yani Özbekistan'dan, Bukhara'dan has öňe çykanlar var da Ştaýda. Öz toprağyna bir täzelik getirecek, ütgeşiklik geçirecek, öňe gider ýaly mümkinçilikler edip biljek. Rewolýsioner diýenen malyn ýa-da täzelikçi getirýän. Fayzullah Hojaýew diýä, Akbar Ikramow diýä. Şol adamlar Fayzullah Hojaýew bir Bukharanyň baý hojalyklarynyň birinden olan täsir nimede, Ýewropada, ýani Germaniýada, Türkiýede, Rossiýada öz dukanlary bolupdyr da. Bu adamlar ilim bilim bilen has ýakyn bolan soňlar Ýewropada görýärler. Istanbul nimeden, Rossiýada görýärler, pромышленность ýa-da ýani önümçiligiň öňe gidişini, halkyň eliniň işini aňtatlaşmagy, önümçilik giňişliğini edilişini, ýani köne düzgün bir diniň halkyň aýagyna atlaşyp duran ýagdaýlaryny görýärler da, Ýewropada bir göz ýetirýärler şol ýagdaý. Nähili öňe gidişini görüp nähili ýagdaýda böyle bolup geçýän şo öz topraklaryna getirmek arzugynda bularam yani öz ýaly pikirdeş adamlary jemleýärler da, alymlardan şoň urunda görüş başlaýarlar da. Bu ortadan soň yani İstanbul'da, yani Türkiýede o taýda nemeler Mustafa Kemal we onuň ýandaşlarynyň edýän hereketlerinden fin edýärler, halka näme getirýär bular. Şonuň ýaly arzuw edip bularam yani Fayzullah Hojaýew dagam öz topraklaryna täzelik getirmek üçin de bir herekete başlaýarlar. Soň olarda näme de başlaýar? Gadallarym bir çetinden öňki Nikolaýyň näme saryň döwründen grajdan uruşlar başlaýar. Ştaýdan soň ýurdun, ýani Özbekistanyň iri feodallar bardyr, ýerleri, jedidçilere bir wada nähili gazyny arşylaýarlar da ýöne soňundan seretýärler. Oly bular biziň Allahymyza elimizden aljak bolýarlar, dinimizi elimizden aljak bolýarlar diýip halkyň köp bölegini öz tarabyna geçirýärler da. Ýani garşylaryny, gazyny garşylaryny jedidçileriň bir nemesi getirjek täzeligi. Şonuň bilen ýani Fayzullah Hojaýew dagam ýani gazylaryň tarabyna geçip halky aýdyňlatmagy isleýärler da. Köne düzgün ýykyp agram berip duran adatlar, ýani hereketler, düzgünler buny ýykmak üçin, täzelik getirmek üçin, ýurdun ösümü üçin, ýani pромышленность, önümçiligi has öňe sürmek, bilimi getirmek üçin gazylaryň tarabyna geçýärler da, ýani baýlar bilen görüşmeli bolýarlar da. Bir näçe wagt geçen soň bu gazylaryň bir yani şu imperiýanyň dowamdygyny aňlaýarlar da, bular düşünýärler bolýan. Ondan soň hiç bolýar. Bular hem hatardan çykarýarlar da gazyllar. Birinisi belden çykarýarlar, birini şu taýda öz halkyň öz eli bilen jedalandyrýarlar. Näme diýjek bolýan men biziň jedidçilerimiz bolan 100 ýyl mundan Muhammed Ulu Atabaýew, Muhammed Geldiýew, Edward Aytakow, ýene de kim Böriýew diýä,
Gaýgysyz Atabaýew, ýene ýandaşlar biziň ýene tanymýan atlarymyz bar da. Şolaram Türkmenistanda köňe düzgüni ýatyryp täzelik getirmek isläpdirler. Şolaram Orta Aziýanyň jedidçiler bolup Bakuda zatda maslahata da toplanýarlar da, ýani Orta Aziýa üçin we türk halklary üçin bir täze elipbiýi döretmek niýetinde bolýarlar, ýani seredin şol has gatnaşyk ansatlardan bir sözde, ýani bir latin bolsun, beýleki bir elipbiýi bolsun, köpçülik, ýani Orta Aziýada bir alfabetde gürleşilse, ýazylsa, aňlaşmak, düşünmek ansat bolýar da. Şöyle beýik işler alyp barypdyrlar da. Bu taýda Gazaklar, amma ýani Gazakstanly jedidçiler Allah şorda diýip çykýar. Türkiýanyňkiler bar, Azerbaýjanyňkiler, ýani Türkmenistan, Özbegistan, Orta Aziýada işleýän türk halklaryna, Tatarstana çelle baryp ýetýär da. Indi şol jedidçileriň garşysyna oýnanan oýun bardyr, ýani bizde de Türkmenistanda da, şowatky Türkmenistanda da, ýani Özbegistanda da halky ýani iri fiýadalar owat kim bolan täze öň halkyny goranlara ortadan aýrylýar. Soňra meni şolaň garşysyna özüne laýal bolan baýlary oturtýarlar, ýani häkim diýdi, pristav diýdi, şol zatlar sara laýal adamlar elýär da. Indi bularyň halka salan oýuny jedidçiler biziň Allahymyzy elimizden aljak bolýarlar diýip şonuňa düşünjäni ortaga salyp, ýani jahil halky jedidçilere garşy gönükdirýärler da, ýani iki halky garpyşdyrýarlar ortada. Indi bu näme üçin aýtdym men şu adam şonuň ýaly ýene halkyň sesine garşy oýnalýan oýun da, ýani taryh gaýtalanýar. Oýunlarynyň biri bular Allahsyz, bular ateist, Amerikanyň ýanlylary, olardan aýlyk alyp otyrlar. Ene biziň Allahymyzy elimizden aljak bolýarlar diýip şöyle düşünjäni ortaga sürüp halkyň özünden garşylyk çyksyn diýip edilen oýun ýöne başa barmýar. Ýa şu wagt internet bar, maglumat tezýär. Bu ansat düşek geldi olar üçin. Ister tiňetsen häzir döwletdi özüni tanatýan kukla hakim edem, ýani dini sömürýändir. Şo din näme üçin edilýär, ýa şol öz peýdasyna ulanjak bolup edýärler da. Olam başa baryp baranok, şonda da şo ýoluny sypdyrman, ýene de şu körsawr, ene halkyň sesini diňlemäň olar. Allah'ını elimizden aljak bolýarlar, türkmençiligi ýatdan çykarjak bolýarlar diýip şonuň manylary çykarýarlar da, ortaga atýarlar. Halk bir-birine garşy bolsun diýip. Iki ortada da ýanky geçen atyryň fiýadallarynyň gören peýdasyny şu wagtky Türkmenistany saklap oturan ýani söwdegär diýjekmi, dönük diýjekmi, näme diýsem gelişip durdy alara. Öz peýdany ulanýarlar da. Men şonu rahatlap geçeýin diýdim da. Edilen oýunlaryň hemmesi tarihde bolan, tarihine könes olmadyň täzesi olmaz diýär şonky ýaly. Tarihiň bilmesen gelecegiň ýok diýär. Şeýle ýagdaýlar bar. Ýurtdaşlar ýene-de görüşeriz. Sag oturuň. Özüňizden fin beriň şu zatlary.